Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanlaryň başyny taşarda galan raýatlaryň ýene bir tapgyry ýurda getirildi. Olary Covid-19 garşy tanzym edilýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Paýaw önümleriniň ýatyrylmak ähtimallygynyň fonuny owalarda näýetaniş haýır sahawatçy peýda boldy. Elit çaýlarda ýaşaýan adamlary subsidiýerlenen ady önümler bilen üpçün etmegiň meselelerine garaldy. Polisiýa pul nagdlaşdyrmakda kösenýän raýaty haýbat atýar. Agzyňy ýummasaň goguluga garaşma. Habarçy Covax gazna Türkmenistan 200.000 doza koronavirus vaksinasy bilen üpçün edildi diýen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny elit çaýlarda ýaşaýan adamlary subsidiýerlenen ady gönümler bilen üpçün etmegiň meselelerine garaldy diýen atlan çap edilen gepleşigimiz çekýär. Habarçy Covax gazna Türkmenistan 200.000 doza koronavirus vaksinasy bilen üpçün edildi. Daşarda galan raýatlaryň ýene bir tapgyry ýurda getirildi. Olara Covid-19 garşy tanzym edilýär. Mekteplerde para mögsüm başlandy. Sowatsuzlaşmagyň ýene bir ýyly geçýär. Paýaw önümleriniň ýatyrylmak ähtimallygynyň fonuny owalarda näýetaniş haýır sahawatçy peýda boldy diýen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 20-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Şeýle-de Azatlygyň tomoşaçylary saatlykdan bogadym doldy. Türkmenistanyň gelen gadaklar öz topraklaryna ayak basdylar diýen atlan çap edilen videomuzy köp görüpdirler. Bu hepde okujularymyz mekteplerde para mögsüm başlandy. Sowatsuzlaşmagyň ýene bir ýyly geçýär. Habarçy Covax gazna Türkmenistan 200.000 doza koronavirus vaksinasy bilen üpçün edildi. Ardyny prezidentiň hem ýetiräý. Döwlet dukanlarynyňky çäkli harytlaryň çäksiz sewdasy atly habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýdypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň çap edýän habarlar bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtmaga, öz maglumatlaryňyzy bermäge çagyrýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini türkmen mekteplerindäki bilimiň derejesi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Azatlygyň habarçylary ýurdun orta mekteplerini para mögsüminiň başlananyny, gruply enatalaryň geljekki studentleriň mektepde alan bilimlerine berilen bahany 3'lük, 4'lük bahalardan 4'lük, 5'lik bahalara öwrýänliklerini habar berdiler. Türkmenistan bilimdäki para açyk sır bolup, öňkü ýyllarda bu ýagdaý esasan hüner mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna ýakasyn tanadan bolsa, soňky 10 ýylda orta mektepler hem doly gurşap aldy. Bir tarapdan çağalaryny gograk mekteplerde okutjak bolýan enatalar para berse, ikinji tarapdan çağalaryna galyp bakaljak enatalar para berýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň birini işleýän professoryň Azatlygyň Aşgabatdaky hyzmatdaşyna aýtmagyna görä, ýokary okuw girýänleriň arasynda adyny, familiýasyny dogry ýazyp bilmeýänler de bolýar. Emma muallimlaryň beýle okuwçylara diýilen wagany goýmakdan başga alajy ýok. Sebäbi okumaly we degişli diplomlary almaly studentleriň sanaglary her ýyl ýokarlarda bir ýerlerde düzülýär. Emma bu mesele türkmen medeniýetini diňe prezidentiň tawşyryklary esasynda geçirilýän derňeglerde paralan professor tutulan ýagdaýyny agdalýardy, soň ýene uzak wagt ýatdan çykarylýar. Yerli synçylar şol sanyny gyda ýurtlarynyň birine ýaşaýan tejribeli pedagogyň Azatlyk bilen eden söhbetdeşligini aýtmagyna görä, Türkmenistan okuwçylara goýulan bahalary ýokarlandyrmakda sebitdäki ýurtlaryň içinde iň ýokary derejeli döwlet hasaplanýar. Türkmenistanly okujymyzyň türkmen mekteplerini dowam edýän ýagdaý barada ýazan hatynyň mazmunyna geçmeden baha ýokarlandyrmakda Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndaky tapawut, enatalaryň öz bilimsiz çağalaryny diplomly etmekleriniň ýurdun geljegine ýetirip biljek täsirleri barada
Türkmen pedagogy Serdar bilen 2010-njy ýylda geçirilen uly öwrümli söhbetdeşligimizden bir bölegi dinleýijilerimize eşitdirmegi makul bildik. Edil ortiyet diýsek, mysal üçin bu taýda da oňarlar bar. Yok diýsek ol ýalňyş boljak da. Bu hakykatda doğrusyny aýtmaly. Hakykatdan ýöne bu taýda ol çaktanaşy göz çykynsyk edilen ok. Hawa tanış bilişi olsa ýenesi olsa bagadan galdyrmak üçin öz ýakyn bir işlere kömek edýärler belli bir derejede de. Esasy da tutaydy. Şu galyplyk näçe prosent jem alanda. Mysal üçin Türkmenistan alamyzda galyplyk 70% bolsa tutaydy 10-20%. 10-20% o gaty görünen nokta. Hep şunu adam maýerini tanış bilişem bolar, adam maýerini bir kömek etmegen bolar, gide bir-birinden de ýokarak bak oýmagan bolar. Ýöne haçan bizim Türkmenistan'da ýalaky bularlara her hiçli ünfermen edenetlik bolsa bizde edenetlik ine şu erbetrakda. Onu okuçular gelen okuçular ama jara. Bahan başlıklar rus dilini awat gepler bilen ok. Sabaklaryny bilen ok awat şu alan bakalım hakyky mi diýsen baha almak çykynçylygy ýok diýip bir täze Türkmenistan'da. Belli bir muktarda dersen molum şol daşa direkt film der şu atstat ýan molum ma. Molumlar ýa-da atstady. Şu dolýanlar doldurup berip goýýar diýetler bahan. Ana şoň ýalaky. Onun bir ahir erbetli bar ýa-da. Duratlan karşısına görüşmeli ýa-da bir ýönerden aýdlanok. Sebäbini bilin, häzirki gelejegimiz şu çağanır. Ertirki doktorlar, ertirki injenerler, ertirki molumda şu çağalar. Türkmenistan'da esasy şurada gaty ünsürmeli. Şoň ýalaky çağalar molumlarym jemgyýet göýbermeliler. Eger gömük bolsa, bilim ýok çağalary öňe çeklemeliler. Onun ýokary hujaýlaryna girmegine içergi bermeliler. Bir moral taýdanam jinayet. Sebäbi ertirsen duýsa bolup gelsen şu çağalaryň sen öwrüňi bejerjek adamlar şolar. Ýa sen çağalara bilinmejek adamlar, onda bolar näme sen çağalara bilinmersin. Şoň üçin bilimsiz adamlary, gömük adamlary öňe çeklemeliler, ýol bermeliler, olary şoňa gaty jogapkärçilikli garamaly. Sebäbi biz bugün ýaşamyok ýa bizim çağalarymyzyň gelejegi üçin bir alad etmeli. Ertekün şu çağalar gelip gömük kör çağalar senin üstünden ağalyk etmeli. Sen çağalaryňa sapak bermeli. Sen çağalaryňy bejermeli ýa-da. Şoň ýöňü häzirden almaly. Daşa en atalarym öwrüň çağatyny kördüğünü bilse, bilimsizligini düşünseler şoňa ýokman duratda ýokary bilmeli ýa-da ýa-da test bolmaly ýa-da prokuror bolmaly ýa-da suja bolmaly ýa-da injener bolmaly ýa-da başlyk bolmaly, pikir bolmaly. Körden çağan, näşet şoň uğurna örägem işi bolmaly. Ýa-da jemgyýet diýilende ol bir teýurat, bir adam däl ol. Öwrüň alzan etmeliler, jemgyýet Türkmenistan'ı galdyrjak bolan her bir adam öz alazat etmeliler, jemgyýetiň alazat etmeli. Hemmäden ýaşaýan ýerimiz de şol. Bizim Türkmenistan'yň ösmegi üçin her bir adam öz ýerini almak gerek. Her adamyň öz ýerine oturmak gerek. Ana şonu ýurt ösü bilýär. Hormatly dinleýijiler, Türkmen pedagogy Serdar bilen 2010-njy ýylda geçirilen söhbetden bir bölegi dinlediňiz. Türkmen mekdeplerindäki ýagdaý barada adyny aýtmadyk okujymyzyň ýazan hatynyň mazmunyna geçýär. Salam, hormatly Adatlyk radiosi. Mekdeplerdäki sowatsuzlyk temaňyza degişli öz bilýänimden size we siziň radioňyz bilen tutuş dünýä jemgyýetçiligini ýetirmegi makul bildim diýip okujymyz hatyna başlaýar. Şol sowatsuzlyk hakyndaky aýdylýanlar gynansak da diňe bir okuwçylara däl, eýsem molumlara hem degişli. Meselem Lewap welaýatynyň Farap, Çärjow, Dänow, Boýnudyň etraplaryny we Seydi şäherini molumlaryň käýerlerde 60-70%. Hatta welaýat merkezi Türkmenawat şäherinde hem 40-50% mektep molumlary türkmen dilini dürüst gürläp bilen oklar. Oku materialyny dürüst we edebi türkmen diline geçip bilen oklar. Netijede 11-nji synpa baryp hem okuwçylar şu agdalan etraplarda we şäherlerde türkmen diline ýazylan bir abzas teksti lawazly ýa hiç bolmasa bökdönşsiz okap bilen oklar. Türkmenawat şäheriniň derýa ýollary, şeýle hem hünärment mekdepleriniň pedagoglarynyň bir näçesiniň ikçak gurrundaşlykda aýtmagyna görä, umum bilim berýän mektep gutarıp attestat alyp gelen okuwçy ýaşlaryň arasyny öz adyny we familiýasyny dogry ýazyp bilmeýänleriň sany az däl. Netijede hünärment mektepde okuw ýeren okuwçylar okuwlaryny diňe para we çäre çykmak bilen tamamlaýarlar diýip okujymyzyň hatyny aýdylýar. Okujymyz we dinleýijimiz hatyny dowam etdirip türkmen dili bilen bagly problemanyň sebäplerini hem özçe düşündirmäge synanýar.
mektep muallimlerinin köpüsünün şeýle derejede türkmen dilini bilmeýäniniň bir näçe sebäpleri bar. Kär muallimler we enatalar bu ýagdaýy şol hili muallimleriň hüner derejeleriniň pesligi bilen düşünürse, pikirini beýan eden illeşlerimiziň ähmiýetli böleginiň arasynda bu meseleniň milli heňiniň bardygyny aýdýanlar hem bar diýip okujymyzyň hatyna bellenýär. Ýagny meselem Faraw etrawynyň merkezinde we bir giden etraplarda asly özbek milletli, ýöne Sowet we Niýaz döwründe türkmenleşdirilen ýaşaýjylar bugun kunde öýde, köçede, bazarda we iş ýerlerinde öz dillerini, ýagny özbek diliniň owuz şiwesini gurleşýärler diýip okujýar. Onuň pikirçe, Faraw etrawyny özbek dilli mektepleriň 10 ýyllyklaryň dowamyny bolmalygynyň öwezini belli bir derejede rus dilli mektepleriň bolmagy we goňşy Özbegistan bilen terketleriň açyklygy dolduran bolsa, bugun köpçülikleýin ähli türkmenleşdirmäniň netijesinde rus mektepleri we Özbegistan bilen terketler ýapyldy. Netijede yerli türkmenleşdirilen özbek we rus dilli raýatlar türkmen dilini okudylýar. Muallimler bolsa türkmen, milli, bir meňzeş köýnekler, ýaglyklar, donlar baradaky talapdan, pagty we çäri ýaly mezur rahmetden halis ýadap türkmen älilatyň döwlet tarapyndan äskerilmezligini jogap edip türkmen edebi dilini öwrenmek isleýän oklar we muňa ymtylan oklar hem diýip okujýar. İkiçek gurrun döşlükde onun hem için siz mekteplerde özbek dilini okudylýan sınıfları açmagy talap edeňiz diýip soralanna, bu meselede biz döwletiň we emellarlaryň tutulygyndan gorkýarys. Nämesi etsin, bize bir degaýmesin. Belki geljekde talap eder diýen biýalaşly jogap berýärler diýip okuzy. Şoňa meňzeş jogaplar Türkmenawat şäheriniň Hyýgoly, Demir ýolçy, Uralky, 3 punkut, Ürgenji ýaly etrapçylarynaky özbek dilli enatalar, muallimler tarapyndan berilýär diýip belleýär. Ol pikirini dowam etdirip ýene şeýleýär. Iň bir agyr ýagdaýlaryň biri adagdalan çärjew etrapyndadyr. Sebäbi ýadyňyzda bolsa, barıp 2000-nji ýyllaryň başlaryna çenli çärjew etrawynyň özbekleri we özbek dilli täzik milletli ýaşaýjylar öz sagalaryny özbek dilli mekteplerde okudyp bilýärdi. Ýönünni bu etrapda hem ne özbek, ne rus, ne de gadak mektebi galdy. Netijede şol türkmen dilli okuwçy sagalar türkmen dilini başlangyç mektebiň derejesinde bilýärler. Dänewli, çärjewli, Türkmenawatly we faraply muallimleriň özleriniň aýtmaklaryna görä, saga ilki öz ene dilini ürjedip öwretmeseler, näde bol döwlet dili bolan türkmen dilini, soňra rus, inglis dillerini öwrensin. Adagdalan etraplaryň muallimleriň sözlerini olaryň darganataly, kerkili, döwletlili, köýten nagly we magdanly kärdeşler hem goşulyp İkiçek gurrun döşlükde bolup geçýän milletçilikli bilim siýasatynyň närazydyklaryny bildirýärler diýip okujymyzyň hatyna aýdylýar. Pedagoglary iň bir aň-tank we paradoksal hala salýan zat bolsa, bu prezidentiň arada türkmeniň döwletlilik görelgesi kitabynyň özbek diline çapdan çykanlygyny mahabatlandyrmakdyr. Bizde 99% özbek dilli owalarda, şäherçelerde ýekejede özbek dilini okudylýan ýa özbek dili öwredilýän mektep ýa sınıf ýok. 20 ýyllap ene dilimizi öwrenmekden mahrum wagtymyz biz arkadagyň kitabynyň özbek dilinäki neserini nädip okumalyp okujymyz hatyny magdanly muallimiň aýdan sözü we soragy bilen jemleýär. Hormatly dinleýijiler, eýsem siz bu hatda gozgolan meseleler Türkmenistanyň mekteplerinde emele gelen ýagdaý bardy, nähili pikir edýärsiňiz? Bu ýerde nähili çölgütler bar? Öz pikirleriňizi ýazyň, aýdyň. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini türkmen türmelerindäki şertler hakynda söhbet ýa-da Aşgabatyň odolky ýaşaýjysynyň türme ýatlamalary bilen dowam etdirýär. Moskwadaky Memorial merkeziniň Merkez programmasy geçen hepde Türkmenistanyň raýatynyň türme ýatlamalarynyň 3-nji bölümini çap etdi. Azatlyk odol öz wagtyny bu kissanyň 2 bölümini dinleýijilerine we okujylaryna haýır etmän ýetiripdi.
2015-nji ýylda Türkmenistanyny jinayet jogapkarçylygyna çekilendiren öz ýatlamalarının 3-nji bölümini Ýaşlyk şäherçesindäki Deslapky tutsawhanadan boşadylşy we soňra özüni ýurduny terk etmäge mejbur eden ýagdaýlar barada gurrun berýär. Ýatlamaların 2-nji bölümi çap edilenden soň Türkmenistanyň häkimetleri oňa basyş etmäge synanşdylar we bu işe olaryň haýsy boýunça rus kardeşler hem goşuldy diýip memorial ýazýar. Öňkü tutsaw Daşoğuzdaky aýallar türmesi barada eşdenlerini ýatlap şeýle gurrun berýär. Bir gezek Daşoğuzdan etap geldi. Seretsem 2 sany aýal gelýär. Eşikleri gara, saçlary görünmez ýaly örtülen. Men olary eýranlydyr öýtdim. Türkmenistanyny eýranly ýarlar diňe neşe ferişdeler üçin tutsak edilýär. 4-nji gezek tutulan murgy maňa düşünürdi. Bular eýranlylar däl, Daşoğuzda şeýle geýnýärler diýdi. Men geň alyp ondan soramagy başladym. Daşoğuzdaky aýallar türmesi bolan soň maňa ol ýerde nämeler garaşýar diýdim. Ol gyzyň aýdan zatlarynyň käbiri berk ýadynda galypdyr. Aýdylmagyna görä, täze türmede telewizorlar, kir ýugulýan maşinlar, sport we türgenleşik zarlary, enjamlary bar. Garyndaşlaryňa pul geçirdip, ol puly zonanyň içindäki dükanlarda sogup bolýar. Musulmanlar üçin, hristiýanlar üçin awadat otaglary bar. Şeýle-de türmede tikin sehi bar. Ol ýerde planlary dolmak talap edilýär. Tejribeli tutsaglar näretmi ýagdaýda kinoli, saatly fleshkleri satýarlar. Olary telewizorlarda görüp bolýar. Nowatçylar bolsa gijelerine tutsaglara öz öýjükli telefonlaryny kärennesine berýärler. Elbetde resmi däl ýagdaýda internetsiz, ýöne internete bagly telefon hem bar. Olary kärennesine alsaň 5 esse gymmat pul tölemeli. Telefonlary nowatçynyň iş wagty tutarýança ýygyna gaýtaryp bermeli. Mundan başga ol gyz Daşoğuzda zona getirilen tutsak aýallaryň ähleşigini çykardyp, şeýle ýagdaýda 5 sagada golay saklaýanlyklaryny gurrun berip memorial bilen söhbetdeş bolan aýal aýdýar. Hukuk goraýjy guramanyň redaktorynyň beýleki öňkü tutsaklaryň beren görkezmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, bu ýerde 2013-nji ýylda tutsaklaryň köni türmeden täze aýallar türmesine geçirilen wagtynda bolan wakalar barada gurrun edilýär. Resmi ýagdaýda bu dezinfeksiýa çäreleri bilen düşünürilipdir. Ol gyz maňa gurrun berip öňkü tutsaw sözüni dowam etdirýär. Türme girýärsiň, eşiklerini çykarýarsyň. Komissiýanyň bir näçe çagdaşy seni gözden geçirýär we öz aralaryna pikir alýar. Bu jagal erbetdäl. Soň özüm el alaryn. Nomer näçe şonuň? Beýleki ýerine bolsa gülýärler. Sen näme beýle gartaň? Hemme ýeriň sallam sajak. Şeýdip üstüňden gülýärler. Şondan soň bolsa täýi kılýançak çom bolup oturmagy mejbur etdiler diýip ol gyz soňra öňkü baş prokuror Gurbanowy Atazanowa hakynda hem gurrun beripdir. Daşoğuz türmesinde bolan gyzyň sözlerine görä, Gurbanowyny hemde onuň gyzyny şol türmede izolirlenen blokda bir-birinden aýratynlykda saklaýarlar. Onuň gyzyndan gelen adaklary geçirýärler. Ýöne gürleşmek bir gadagan edilen. Bir gezek Gurbanowy bilen gürleşip karsere hem düşdüm. Bir şeýle boldy. Bir gezek golaýyny gezim edip ýörkak, ol aralykdaky germegiň ýanyna geldi-de suratly switer örmek isleýänligini, munyň üçin näçe çyşyň gerekdigini we şoňa meňdeş saatlar sorady. Men durup düşünürip başladym. Munyň üçin meniň madaly suwma degdiler we 15 günlük karsere iýerdiler. Ol jempir örmegi gowurýar. Kim işe gyýyllardan ol nagyşya suraty näde etmeli diýip sorýar. Odal onuň soraglaryna jogap beripdirler. Emma ony gürleşseň temmi berýärler. Gyýylar käte oňa skemany kagada çyzyp gödökçüden ýa-da howluly gödenekden geçirýärler diýip tutsak memorialyň söhbetdeşine gurrun beripdir. Aşgabatly denen 2015-nji ýylyň 26-njy oktýabryny prezidentiň güne geçişi netijesinde adatlyga çykýar. Meni uran nowatçy bir gün ýerden penjereni açyp, "Bol, öýüňe gitmäge taýýarlan. Men seniň bu ýerden çykmagyny islämokdym. Ýöne barbyr basym ýygyňa dolanyp gelersiň. Men saňa garaşýan idi. Bir ýarym aý ýaşlykda geçirmeli boldum. Hatara düzdiler, söz sözlediler. Prezident size rahmetli diýdiler. Soňra awtobuslara mindirip ýaşlykdaky polisiýanyň 1-nji çastok bölümine alyp geldiler.
Bir yerde 4 saat çemet saklap, yanına uğradıcı koşup, ya avtobusu ya Otlu'da Aşgabatı çenli getirýärler. Emma bir yere getirenlerine ejemi telefon edem soň ýzymdan maşin gelip men alıp gaýtdy diýip öňkü tutsaw adatlykda hem adat bolup bilmänligini görüň berdi. Boşadylan numarada hat berdiler. Oňa möjek gület diýerler. Şol hat alyp 3 gün içinde uçastak polisiýasyna barmalygymy aýtdylar. Onsoň uçastak polisiýasyna gittim. Ol yerden meni adatlyk etrabynyň polisiýa bölümine berdiler. Ol yerde ilki barmak ýyllaryny alýarlar. Soň dürli gulluklara barıp çykmaly. Olaryň ählisi seniň möjek güledine kol çekýär. Iň soňunda polisiýa bölüminiň başlygynyň kabinetine bardym. Ol meniň dokumentlerimi seredip 7 sentýarda günel tapdyrlar. Basylypsyň. 6 oktýarda bolsa eýýäm göý beripdirler. Ömrümde munyň ýaly birinji gezek görýärdim. Sen näçe tölediň diýip sorady. Men oňa Allah para almaýar, bir köpüge bermedim. Meni hiç saat ýok yerden türmäge basdylar. Ýöne Hudaýa şükür boşatdylar diýdim. Ol tutsawlukda bir oturan aýallarym hakyna näme bilýänimi soraşdyrmaga başlady. Men seniň işiň aradaky bardady. Nädip sürüjülük şahadatnamy alyp bereniň we beýlekileri bilýärin. Sen kim bilen işledin? Eger aýtmasaň şu gün öýüňe dolanmarsyň, şu ýerde oturarsyň diýdi. Men oňa meni eýýäm ýadgardylar. Soň ýaşlykda hem sorak etdiler. Meni prezident toşatdy. Seniň men saklamaga nähili hukugyň var. Goluňy çek, men gideýin. Eger haýwat atsaň, maňa süýkenli diýip prokurora şikaýet ederim diýip jogap berdim. Onuň gaty gahary geldi. Hawa, sen dälisiň. Ýöne hemmesi geçendir. Gutaran röýdi pikir etme. Sen bütün ömrüň tutsa bolup galarsyň. Ýatda sakla. Gözüm sen nedir? Basym oňatsa möhlet bilen ele düşersiň. Amnistiýasy diýdi. Şondan soň her hepde uçastak polisiýasyna baryp belletmeli boldum. Eýýäm kış düşüpdi. Dekabr gelipdi. Kiçijik çaga bilen nädip gatnajak. Onuň sowukdan diş çagaly şakyrdyýar. Ol ýerde odok garaşmaly bolýar. Barmasaň, belletmeseň bolsa tutsak etmekleri mümkin. Onsoň uçastak polisiýasy bilen eglişige gitmeli boldum. Ol mundan başardygyndan peýdalanmaga çalışdy. Kätol öz ikinji aýalyna sowgat bermek üçin duhu talap etse käte giýje jaň edip aýalym çaga dogurdy. Bolbasym, edil häziriň özünde maňa tort düşer diýip buyruk berýär. Egerde etrapda bir jenaýet bolsa, ogurluk ýa garakçylyk edilse, adam öldürilse, odal suud edilenleriň ählisini şo wagda polisiýa ýygnaýarlar. Meni kim çalawırdat bolsa çagyrmaga başladylar. Ol ýere baryp oturýarsyň. 6 sagatlap öz nobatyňa garaşmaly bolýarsyň. Soň soraglar başlanýar. Bolan jenaýet hakyna näme bilýärsiň diýip soraýarlar. Men olary meniňki ykdysady madda, para, men öz ýaşaýan ýerimden 3 kwartal uzaklykdaky ganhorluk hakyna näme bilip bilerin ýaryň. Olar basyş görkezmäge çalışýarlar. Edil häzir iň ýokardan seniň işini gaýtadan açmak hakyna buyruk geldi. Hoja seni ýaşlykda gowy düzetmändir. Sen näme üçin häkim hakyna hiç saat bilenmok diýdim. Onuň agtyw bolanyny sen tort bişirdiň ahyryn diýip şunuň ýaly azar berdiler durdular. Ondan ejem seni bärde ýaşamaga goýmadylar. Türkiýäge çagaňa men terederin idi. 2016-njy ýylyň ýanwaryna bilet satyn aldym. Emma aeroportun pasport barlygyny meni ýygyma gaýtardylar. Uçara goý bermediler. Tanışlarymyň üstünden migrasiýa gullugyna ýüz tutdum. Ol ýerde maňa sen gara sanawda adaty ýol bilen çykyp bilmersiň. Herlikçe öýüňde otur. Biz sana haçan bilet almalygyny we gitmeligini aýdar diýdiler. 5 aprelde ejemiň doglan gününi belläp otyrkak migrasiýa gullugynyň işgäri jaň etdi. Adyny aýtjak däl. Ol maňa 7 aprelde sagat 6-da düşýän uçara gysgaly bilet al. Terhet gödekçiliginden geçeňde plan penjere bararsyň diýdi. Umuman meni ýaşyl koridordan geçirip goýberdiler. Uçardan tanşyma telefon edip minnetdarlyk bildirdim. Ol hoşlaşyp, egerde ýokaryňda kasmanyň gödenekli bolmagyny islemeseň gaýdyp bir ýere gelme diýdi. Türkiýede işlemäge başladym. Öz biznesimi ýola goýdum. Bir ýyldan ejemi we oglumy hem ýanyma getirdim. Emma ol wagt entek rejim bilen aradaky problemlarynyň tamamlanmanyny bilmeýärdim. Bu arada belki ýene bir gezek gurrun wererin diýip türkmen türmesiniň odalyk tutsagy.
Häzir daşary ýurtda ýaşaýan Aşgabatly denen adam hukuklaryny goraýan memorial merkezi bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistanyny gyýyşy wagt tutsaglykda bolan denanyň başdan geçirmeleriniň 3-nji bölegini dinlediňiz. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Aýrylmaň.